Western Union-un Ashgabad-un Fenaqat bank limiti azaltdi. Dashoglu geçirim hizmatlari marta chenli yenet oqtoduldi. turkmenistan diploma krar edilen daşarı i yurtiyo hucaylarını bilim alayan Turkmenistan-i taliblari Western Union arkalı yeni atalarının özlerine uğradığın maliye feriştelerine garaşlı galiyar. Yeni son huvaltlarda Türkmen hakimiyetleri Western Union'un işine bir neçe ütkötme girizdi. Azatlık radyosunun habarçısını vela 26. yanvardan başlayıp Aşkabad'ın fenağı tazirçilik bankına Western Union arkalı iyi vermeğe ruhsat verilen pulun in köp 200 dolardan 50 dolara düşürüldü. Yeni daşavuzda hatta 50 dolar uğratmağı da ruhsat verilmeyer. Mart tayin pul geçirim hizmetlerinin tohutudlarını ай доллар ди пягдыдан хабарлы чешме Азаттык радиоунун хабарчысыны куррум берди. Nowt 70-çylygyny başdan geçiren Türkmenistana Western Union geçirmeleri täreden ýöle güýlenden soň, habarçynyň täsirlemesini üçin bir dowr Aşgabat we Mary şäherlerinden daşary ýurtlara köp 200 dollar urutmagy rusat berildi. Täşewi bu Türkmen şäherlerini bu möçdar 100-200 dollar araligyna ýetgüdi. Dekabryň axyrlaryna golaý ýanwaryň başlaryna Western Union hyzmatlary Daşowuzda we Aşgabatda wagtlaryn togtudyldy. 19-nji ýanwarda Marada we Daşowuzda tiýil geçirim hyzmatlary täleden ýoly goýuldy. Ondan soň her ýol Aşgabatda da Western Union öýdi işini täleden başlapdyr. Bular barada Türkmenistanyň Kronikasy habar berdi. Ýöne iwerlen pulun mukdary banka görä de ýetgiýär. Mesela Mazatdyň habarçysy Turkmen Türk bankyna ýerleşýän Western Union şahamçasyny diňe 50 dollar üçin pulu gurutmagy ruhsat berilendigini aýdýar. Western union resmi web saýtyna görä Türkmenistanyň 5 welaýatyny Şehrini we Aşgabat şehrini yerleşen Türkmen maşy Fenağat we Türkmen Türk täzirçilik banklaryna Tosunun gowrak Western Union şahamçası var. Tiri geçirim hyzmatlarynyň töwereginde soňky çäklendirmeler, ogul gyllary daşary ýurtlarda bilim alýan ýetimleri ýinjilik sızlandyryar. Habarçynyň maglumatlaryna görä, geçen pensionbe günü 21-nji ýanwarda geçirim çäklendirmelerini gahary gelen bir näçe ýetim Aşgabadyň merkez bankyna baryptyr. Bank ýol başçylary olary kabul etmendir. Ýöne özüni uwlýa gula atlandyran bir işgär gapyda ýetimler bilen duşuşypdyr. Ol anyk zat bilmedi, ýurdun valýuta kynçylyklary barada gurrun berdi. Şol bir gurrunlar diýip bank resmiýeti bilen duşan aşgabatly ýaşaýjylaryň biri azatlygyň habarçytyna gurrun berdi. Türkmenistan ýurdu 3 ýyldan gowrak wagt berdi dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurdun daşyna geçirim hyzmatlary arkaly ýiberilýän pulu tapgyrlaýyn çäklendirme girdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan studentleri Türkmenistanyň pul urutma üçin birnäçe resmi Şoltanlı olorun yoxuru xucaylarının güvaxat talap ediliyar. Azatlıq radiyosu pul geçirim hizmetlarına girdilen sonxuca eklendirmeler var adı Turkmenistanın paydarlar təzirçilik vankından komentari alp bilmedi. İyun ayna yarım resmi turkmenportal.com xabar saiti pandemi yetevəpli daşarı yurtlarda qalın Turkmenistanları Western Union arkalı 500 dolar çini firişti uğratma var uzat berlini xabar verdi. Neşir bu mümkünçülü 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 okayan mümkünçülü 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 Britaniýanyň döwlet hyýçiliginde näki köpçülükliýini habar berişleri işleri Western Union hyzmatynyň işine girdilýän çäklendirmeler barada habar bermeýär.